Haçandan bäri paylaşayın. Eken adamın soraya şunu iki adam daha soraktır. Samedi bilýäňiz, TikTok, Instagram, ondan soň şolar ýaly internet ulgamyň ejesi. Hemmäde çözüp berýär. Fake account açypdyrlar madyňyza. Mesele ýokgun ýapyp bilýär TikTok, Instagram. Ondan soň başga näme meseleňiz bolsa, problemaňyz bolsa, ya accountuňyz ogurlanmy, ya şoňa meňiz accountuňyz ýapylmy. Eger ýapylan bolsa TikTok, Instagram tapagy ýok, arkaýyn açyp bilýär, şakyr edip açýanlar. Pulny alýar, kodlaňyz soraýanlar, arkaýyn göwnüňiz rahat berip bilýäňiz. Eýen bilenler bilýänler, 5 ýyl bäri arasda 5 ýyl bolanlar biz türkmenler tanaya işleşýär. Ýöne bir etjek haýyşdym, gaýrat edip ýatdan çykarman, sahrandy edip goşulun şul account, gerek account, soňra nirde düşüp sorama.